Emma gayrat edin, özümüz hemmäňiz içerliňiz bilen Ramazan aý gelenne. Deslap selerlik wagty. İnşallah turanmaýyňyz, hawlykmanjyk dehret kılıp gayrat edin, bir 2 rekat namaz okuýun. Näme namaz? Nefil namaz. O wagtda okulan namaz tahajjud namaz hesap bolýandyr. Tahajjud namaz Allah bilen benden arasynda bir perdede galýan nädir? Durşunyň nurdur. Hawlykmanjyk okuýun. Hasta secde varaňyzda hawlykmanjyk ýatyň. 3 aýdyň, 5 aýdyň, 10 aýdyň, 100 aýdyň, näçe aýtsaňyz aýdyň. Peýgamberimiz käde secdede ýatýanmyşdyk, bir Suriye Bakara okulýança, ýani 2 saat bolýar. Bir Suriye Bakara okulýança, ýani 2 saat bolýar. O jura bolmasa da 5, 10, iyi bolman 3 göde hawlykmanjyk secdede. O ham selerlik wagt selerlik ýitdiň, çaý içdiň, ýani haryň menen selerlik menen bolupdyň. Adam bir gurruna güýmense, habardar bolun, gybata baramaýlyň. Hala içerlemiz bilen bolsun, hala doganlarynyş bilen bolsun, hala ogulgyz bilen bolsun, ähli bilen bolsun. Onu agdamak nämetçik? Agdasan gybata barar. Fakat Allah'ını zikretden, çaýsyňdy, naharyňdy, ya gowy gurrundan, din gurrundan ede boryň. Selerlik wagty, bu hususy selerlik iyi makaňyz, agran makaňyz. Hatman dua edin. Allah'ınız bilen halwat edin. Hawlykmanjyk başarsaňyz gözüňizden ýaş akdyryň. Gözden ýaş akmasa da aglaýarlary meňdeseňiz de Hudaý üstüňize rahmat dökjekdir. Halwatda gözüňden ýaş akmasa da aglaýarlyň adasyny çykarmak da Peýgamberimiz aýdypdyr. Aglaň diýipdir halwat ýerde. Aglap bilmeseňiz, agly burnuňyz bir ýygynaň, bir aglaýan ýanak bolup Hudaýdan diläň diýipdir. Üstüňize bereket ýagar. Üçüncüsü selerlikten sonra erti namaz. Agralyp da mescitten galamaýlyň. Elhamdülillah köplerçe mescide daňatsandan 10-15 dagyga geçirip adan çekýärler we basym qamat diýip de okulýar. Oham gün okuyança zikre otursaň bir hac bir umre eden ýaly ola Peýgamberimiz sogaby bar diýipdir. Gün okmaka yatanyň menen günah däldir. Namaz okyp bir towara yatmak günah diýäli. Günah däl. Gün okuyança yatmasaň baryndan gowy, o belli bir zat. Emma gün okmaka yatanyň menen günahkar bolmaýan. Üçüncü sürgüner tan wagtlary. İşe gideňizde ya öýde de bolsa, fakat dilimiz zikirde bolsun. Ferişte ýanak bolup Allah'ını zikretip gideýin. Arada tutýarsamy, dilimizin de aradasy bolsun, kalbimizin de aradasy bolsun, gözümizin de aradasy bolsun, kulagymyzyň da aradasy bolsun. Nämetçe karamış, eliňe tesbih alsaň al, oňa riýakarçylyk diýen nädirle? 3 hepde men nozur geçendir. Öz zikriň menen Allah'yny çağırmaň menen bol. Öýlen istirahat etjek bolňdy. O gaýtýançaň Allah'yny zikretde, keýfetde ferişte ýanak bolýar. Bir wagt sürünerden gaty gyzyp ýa hawaň nahoş bolup, men mesele aýtjak däl. Mesele awala bir kitap badyr, felsefe we ahkam-ı ruze diýip, ondan soňra da ertilerde 9-na we ikindi ben akşam aralarda Ramazan aýda 5 saate inşallah musellet jogapku ahunjallardan güýşiň maşynynda oturjaktyrlar. Mesele pişgelli derro sora bermeli inşallah. Ýöne bir umum bolýan zat üstünden suwa guýsaň sürünerden agdyň açylýan däldir. Türkmeniň arasynda kelläňe suw guýsaň, üstüne suw aktyrsaň, duş alsaň, hammamy ýerden agdyň açylýar diýilýän bir gurrunma, oň men agdy açylýan nädir? Emma agdy açar wagty. İnşallah gayrat edin. Hurma ýa bir çerim suw ýa bir çay bilen agdyň açýan mescide bar, jemaat bilen akşam okuýaýyn. Bir wagtda akşam namazyny önçe agdy açarlyk bir zat diýseň de şunu raýat edin. Akşam namaz okuýmakaň bir agdyňy çaýkaň ýa meswak gurun ýa bir barmak çekin. Onu bir zat çamçym edip akşama barýan, namaz okuýup dukaňy diliňiz bulap dursaňyz, namazy huzu, huşukdan aýrar, bereketden aýrar, näme okuýanyňyz bilmersiňiz. Peýgamberiň sünnetidir. İyi biçenden soňra namazy durmaka agdyna bir meswak gurýanmyşdyk Resulullah. Hi bolman barmak çekin, bir agdyňy çaýkak galyn. Näme okuýanyňyz gowy bilersiňiz. Akşamdan soňra muhim agdaçarlygyny alyp bermeli. Aham agdaçarlykdan öňçe jemaat bilen ikindi we akşamary üýüşüp oturulýar. Hay ina sogabyň almaly wagty gün ýaşmaka aradan o da bu güllerde oňun gowuny görjek bolup gıybatyna hawa ber, töhmetina hawa berip kisämdiň eteginde şip hemme sogaplary ýere goýamaýyn. Oňun güldürjek bolup, oňun hawa diýjek bolup, içimiz sowutjak bolup, ýa bir zatly bolmady. Gowy kepden aýdyň Resulullahyň ýaşaýyşyndan bolsun, diýanatdan bolsun, İslamiýetden gördüň bir zatladan gurrun ýokdym. Tesbihiň Allah ýa mescide ýa bir kenarda keýfetde Allah'yny zikretde otur. Näme gurup boş peýdasyz gurrundan.
Aham tarawih namaz. Tarawih namaz asl kitapda gelişi, Peygamberin sözünde gelişi Kıyamul Leyl, gece namazı kıymak diýdi. No-i tahajjud namaz hesabına. Kıyamul Leyl Hazreti Ömer'in zamanında tarawih okuyorlarını köplerçe selallik wagty ýetirýänmişdikler. Selallik wagt bolyp barýaka bir ýöne bir daçyk ýer ýanyk, bir suwja içer ýanyk wagt goýup selalligip ýene erti namaza gelýänmişdikler. Bir 20 rekat onu näme okuýanyny belli etmäni mübarek aýyň gijelerini beýtmäýin. Ey imamlar, bizim kefimizi eşitse de kabul etip görmerler. Hudaý üçin aýtýan. Ahunjan bolsaň, ahunjan, qarijan, mollajan, Allah'ın azamatynyň önünde durup okuymaly. Hudaýyň huzuruna durup okuymaly. Yerine ýetirip okuymaly. Näme iki nefere hawa berip güldürjek bolup, iki nefer meňe çiğdime kan gelýär diýdirjek bolup, näme okuyanyň belli etmäni geçirmez. Bir çarwa adam oyunu sünnet adam mescitte namaz okuyupdur, Peygamberimiz oturanmış. Namaz okuyup Peygamberin yanına gelipdir. Peygamberimiz aýdypdyr, "Kum salli fe inneke lem tusalli." Bar gaýta okuyupdyr, sen namaz okuyan hak edipdir. Salatym okuyupdyr. Oň salatyny şu zamanyň gydan nada jahildir ýoksa. "Kum salli fe inneke lem tusalli." Bar gaýta okuyupdyr, sen namaz okuyan hak edipdir. Tarawih namazy jahil okuýaýlyň. Aham inşallah akşam yatmak hakda yine zikredip salavat okuyup ferişte yanacak bolup uqagaşyň gideýin. Ahirki jasda Ramazan aýynyň içinde Ramazan aýynyň hormatyny gaty tapşyraýlyň. Ozallarda da kan agdalya meriz bolsa doktor agdyna açypdyr. Ya gowrelden anamışdyk, ya çagasy barmışdyk, ya medesiniň gurrunu barmışdyk. Agda açyk däm, gaty hormatyny saklasyn. Hiç kime belli etmesin. Hiç kime. Marizmişdik, udurvamışdik. Her ýagdaýda bolsun. Hala agdy bekli bolsun, hala agdy açyk bol. Ramazan aýynyň hormatyny tapşyryp durýlyň. Ogulgyda, çagalara, döwrümizäkilere mesjitde hormatlamak hakykat imandyr. Allah Taala saglyk bilen, bereket bilen şol din aýdýa Ramazan aýda magfiratdyr, rahmatdyr, otdan azatlykdyr. Hudaý hemmäňize nesip etsin şonu inşallah. Bir alham, 3 kul huvallah, falaq ve nas hoş okuyaylin, ötellön ruhuna iyil güne bahşedip doğa edef inşallah okuyuver.